Sahyh Muslim hadis kitabynda Ebu Zer El-Gyfari radiyallahu anhdan rowaýat edilen bir kudsi hadis bar. Kudsi hadis diýenimiz musurman doganlar Pygamberimiziň Allah Teala şeýle diýdi, Allah Teala aýtdy diýip aýdan hadyslaryna kudsi hadis diýilýär. Hadisul kudsi diýilýär. We dogrudan hem şu hadis gowy edip pikirlenip, kalp gözi bilen seredip okasak, diňlesek bir musulman adam üçin kän ybratlar bar. Şol hadysyň käbir ýerlerine seredip geçsek musulman doganlar uzyn hadys. Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Allah Teala aýtdy diýýär. Ya ibadi kullukum dallun illa men hedeytu fastahduni ehdikum. Ey bendelerim meniň dogry ýola salanlarymdan galanyňyz azaşyp ýörensiňiz. Şonuň üçin menden dogry ýol diläň, sizi dogry ýola salaýyn. Ýa ibadi, kullukum jai'un illa men et'amtuh, fastat'imuni ut'imukum. Ýene Allah Teala diýdi diýýär, Eý bendelerim, meniň ryzk berip doýuran kişilerimden galanyňyz açsyňyz. Tagamyňyzy menden diläň, size tagam bereýin. Ýene Allah Teala diýdi diýýär, Ýa ibadi, kullukum arin illa men kasawtuh, fastaksuni aksukum. Eý bendelerim, meniň lybas nesip edip, geýindirenimden galanyňyz ýalaňaçsyňyz. Meniň sizi geýindirmekligimi, lybas nesip etmekligimi diläň, sizi geýindireýin diýýär. Ýa ibadi innekum tuhdiuna bil-leýli wen-nahar we ana agfiru-zunuba jemi'a fastagfiruni agfir lekum. Ýene Allah Teala diýipdi, ýa eý bendelerim, siz gije-gündiz günä edýärsiňiz. Men bolsa ähli günäleri bagyşlaýaryn. Menden bagyşlanma diläň, sizi bagyşlaýyn. We hadysyň dowamynda ýene diýýär, Ýa ibadi, law anna awwalakum we ahirakum We insakum we jinnakum kamu fi sa'idin wahidin fesealuni fea'taytu kullu wahidin mes'aleteh ma nakasa zalika mimma indi illa kema yenkusul mihyetu iza udhilel bahr. Allah Teala aýtdy diýýär, Eý bendelerim, siziň öňki geçip gidenleriňiz we soňky geljekleriňiz, ynsanlaryň hemmesi we jynlaryň hemmesi ähliňiz bir düz meýdanda jemlenseňiz we hemmäňiz birden menden doga-dileg etseňiz, menden dileseňiz diýýär. Menem size diýýär näme, her biriňize dilän zatlaryňyzy bersem, ol beren zatlarym meniň gatymdakydan deňize salyp çykarylan iňňäniň Deňizden hiç zat kemeltmeýşi ýaly hiç zat kemeltmez diýýär. Diýmek musurman doganlar her her hal ýagdaýymyzda Rabbimizi ýatlap, oňa sygynyp, oňa tewekkel edip, ýagny bil baglap, Oňa ýalbaryp, bir Rabbymyzdan doga-dileg etmeli. Maşgala gurjak bolsak, perzent islesek, hassa bolsak, garyp bolsak, bergä batsak, çykgynsyz ýagdaýa düşsek, göz degen bolsa, jady edilen bolsa, bir ýerde kesel ýaýran bolsa, her hal ýagdaýda bir Allatagalaň özüne sygynyp, ondan dileg etmeli. Bir Allatagaladan ýardam dilemeli. Bir Allatagaladan gorag we we pena dilemeli musulman doganlar.